Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam jeň barada, jahat barada tä kyýamata çenli musulmanlara zat tabşyryp gidipdir. Musulmanlara jahadyň içindäki ýagdaýy tabşyrypdyr. Äwwelkisi Ugzu bismillah we billah we ala millet rasulillah. Eý ummatym, jeň bolsa Bismillah diýip ugraň. Allaň ady bilen ugraň. Katilu men kafara billah. Allaga kafir adamlar bilen jeň ediň diýipdir. Tarap kafir bolsa jeň etmeli diýipdir. Yzy Fela tagullu we la tagdiru we la taktulu we la taktulu weliden we la tumessilu we la taktulu imra'aten we la şeýhan kebiran we la munazilen bi sawmatin. Eý, ummatym! Bir jeň meýdan bolanda heleý öldürmäň diýipdir. Çaga öldürmäň diýipdir. Bir kafyra gaharyňyz gelip, kafyr-da bolsa, agzy-burnuny kesamaň diýipdir. Gulagyny kesamaň diýipdir. Tagýyry hylgat bermäň diýipdir. Bir kafyr ýurda barsaňyz, özi kafyr-da bolsa, öz ýanyndan özi bir otajykda ybadat etýän bolsa, ybadaty batyl-da bolsa, şony öldürmäge ejazaňyz ýok diýipdir. Jeň meýdanyna girmedik bolsa öldürmäň diýipdir. Safir öldürmeli däl diýipdir. Oham we iza jaa qawman bileýlin lam yagur aleyhim hatta yusbih.